Näme üçin entäm öýlenmedin? Doğruyu aýsam baram. Göwnüňe näme hilgylar ýarýar? Şu soru birinji beren bolsa hapka bolardy. Sebäbi atykän ýalňyşlyklar göýberdik durmuşda. Eldar Ahmet diýip adyny köp tutduň şu an. Näme üçin soňky wagt Eldar Ahmet bilen fitiň ýok diýär. Araňyz gowy, dogrymy? Hemmäňize salam ýaşlar. Bugün täze gepleşige başlaýar. Gepleşigimiz gady online gepleşik. Online gepleşik diýäniň sebäbi, ýagny men telefony video jaňa diýen bir ýyldyrymda we ýyldyrymyz bilen sorajyga başlaýar. Bugünkü ilkinji mehmanymyz Sehwet Jumayev. Sehwet Jumayev 2019-njy ýylda bilişiňizde görä YouTube'da megastar saýlandy. Ýylyň iň gowy aýdymçy, ýagny iň bet aýdymçy diýip ses saýlandyr we birinji bolup, ilkinji bolup Sehwet Jumayev bilen gepleşýär. Men videoda jaňa diýen soraglamy berýän. Sizin bize ýazan soraglamy bir näçe soraglar ýazdyňyz, şolaryň içinden saýlap iň gowlaryny saýladym we şu wagt Sehwet Jumayev bilen video gepleşýär başlaýar. Jaňa diýen Taram. Salam aleykum. Sehwet salam aleykum. Golumda ýaşmy adaýlan. Salam işleýär. Şükür ýaşdy näle? İşler näle? Şükür Hudaýa, sag bolun. Hereketdemi? Конечно. Tüýeleme. Birinji, ilkinji mehmanymyz sen. Sehwet owa. Kabul edeniň içine birinji meditim adyna sag bol. Sözümizi ýykmadyň. Muştoklaryň gaty köp onan bilen. Şeýlerak bir zat gepleşiňizde şeýlerak başlady. Sen suratyň alyp YouTube'da paýlaşdyk. Eger birden Sehwet Jumayev bilen gepleşik etsek, näme sorag berdiňiz diýdik. Ve ananmarsın 400'den geçti. Şu wagt bilişime göre 400'e ýakyn adam. Häzir videony ýazyp edipdik. Sorag berdik. Hemmesine berip bolmaýan soraglaryň içinden gyzyklylaryny, gereklilerini saýladym we özüm hem geregini üstüne goşdum. Mejlisimi topar bilen komanda bilen jemleşip haýytlaryny saýlamagy saýlap karar berdik. We soraglara başlaýar. Başysyny hemme muştoklaryma köp sag bolsun maýdan. Gel forumumdan başlamadan ozo. Sehwet gel. Azjyk awtobiografiýaňy aýtyp ber bize. Özüň barada tanışlyk ber. Näçinji ýyl, nireli? Özüm barada aýsam, men 1992-nji ýylda Garabek Ulet raýonuna dünýä indim. Maşgalamyz 3 oglun. Men Lewat vilayatynyň Garabek Ulet raýonuna dünýä indim. Maşgalamyz 3 oglun. Menden kiçi inim Sapawa, körpämiziň adam Süleyman. 3 oglun. Hudaýa şükür, ejemem, kakymam bar. Ýaşaýan ýerim Aşgabat. Ata bagtly ekenne 3 ogly bar da. 3 oglun. Tüýeleme. Onda Sehwet düşünýüşdik, daýat etdik 92-nji ýyl Lewaplyk Arabekül. Başda soraglamada. Birinji soragymyz şeýlerak. Näçe ýaşyňda aýdym bilen gyzyklanyp başladyň, aýdyma bolan höwesiň bolup başlady. Näçe ýaşyňda? Men aslında çağalımdan beri aýdym saly bolan höwesim içimde hiç rahatlyk bermädi, dogry aýdaýyn. Elime şeýle bir ilan zat alyp şonu mikrofon edip hiňler öýrerdim de. Ýöne başda kakym garşy diýmeň aýdym aýtmama. Ýöne wagtyň geçmegi bilen o da razy boldy kakym. Şo soraň ýygyny doluraly. Haçan birinji aýdymyň tuttu gowy şekilde, haçan birinji aýdymyň gowy edip saňa awra getirip başlady, seni tanymal edip başlady. Haýsy aýdymyň? Awra getiren aýdym ýa ilkinji ýerine getiren aýdym men düşünmedim soraň. Ýok, ilkinji ýerine getirende birinji tutan aýdymyň, halk arasyna tanalan aýdym. Muny tomoşaçylarymyzdan bilýändir. Elbetde awajan sag bolsun. Halipam Eldar Ahmet bilen ýar saňa diýen aýdymyz bardy. Şol birinji gowy dinlendim halk arasyna gowy tutdu şol aýdym. Bilýändirler moş dinleýijilerimiz. Bilýändirler elbetde. Fanlaryň bilýändir, dinleýijilerin bilýändir. Gowy dowam edýär. Dowam edýär. Bilýänsiň Sehwet, habarsyz galmanyň bir bölüminde Döwran şeýle diýipdi. Sehweti çağalar hasam gowy görýär. Hem çağalar hem aýdymçylar hem gowy görýär. Ýöne Sehweti beýleki aýdymçylara garanda çağalar hasam gowy görýär. Şoň sebäbini bilýärmi? Menem çağalar gowy görýän. Sebäbi şo diýär. Şoň düşündirdi. Tüýle. Men pikirimçe bilýärmi näme çağalar näme üçin gowy görýär. Sen aýdymdan ýatlamak, aňsat we ýatda galýan aýdymdan bar. Şoň üçin hem çağalar sen gowy görýär. Ola mümkin, dogry.
Üçüncü sorumuna gelýär. Ayna 3 4 5 diýip oturmaýyn, sorumuna gelýär. Hawa gidiber, iyi mi? Hawa. 12 ayda bir sana iň gowy klipler saýlajak bolýar. Şo geçen ýylky ýaly ýylyň soňuna kösenmezligimiz üçin we hasam dogry bolmak üçin ýylda bir sana, ayda bir sana iň gowy klip saýlajak bolýar. Medjatymda. Mysal üçin bir aýdymçy diýelim. 4 ýerem alyp bilýär, bu ýyl hasam gowurda etdik. Mysal üçin 4 sana gowy klipiň bolsa, ýa-ni top 12-niň içinde, 12 aýyň içinde diýeli. Martda, aprelde, iyunda, iyulda 4 ayda da klipin bir yer alıp bilýär da düşünýän. Iň sonunda da 12 aýdyň içinde ýa-ni 12-niň ýerini berýär. Ýa-ni birinji klip şunda, ikinji klip munda. Sen indi şu seni höwüslendirýär diýjek bolýam 12 yer bar we aýda bir yer alyp bolýar. Indi şu sana motivasiýa berýär, höwüs berýär, sen şoňa durmam şunda da 3-4 ýerem aljak diýip höwüsüň barmy? Elbetde. Bu nememi? Halkdan gelen prasmotr boýunça mı ya öyle şeyler nemäňe olunuňy bilen maslahatlaşýar? Prasmotra hiç deredim yok. YouTube'da Medjatymda 2019-njy ýylyň iň gowy aýdymçysy diýip kim saýlaw geçirende ýa-ni gaýdyşymda ýaly. Muştoklaryň hasam seni köp gowy görüp Medjatymda sana ses berdiler. Sen birinji ýere gelende ýa-ni orta aýdymda galasalny tapawut bilen birinji ýer aldyň. Ýa-ni ataýdy 5 adam, 10 adam tapawut deldi. Gowy tapawut bilen birinji ýer aldyň. Şo sen ne şolar ýalyk muştoklaryň gollawyny görýänsoň nähilirak buýsan jyň boldy, näli begenniň şonu bir aýdyp berseň. İlk ölene doğru maysam garaşmadım. Ne has doğrusu sebebi. Nemede şu eden klima on jeralı hasam hevesum açtı. Ya şu vaktlar diyen. Onun doğru maysam ay klima dedim on jer alan olsam no galasavanya da odiyon bolmaz diýip şeýle garaşmadım melin. Gaýtam tersine o birinji ýere dip halkymyz neme dipdir, dinleýijilerimiz. Elkülene dinleýijilerime köp sag bolsun maýdan, ikinji öňüm Medjatymanyň agy bir işgärler ýigitler hemme sag bolsun maýdan. İşiňiz ulussunlyk. Tomaşaçylarymda näsip bolsa näme, gowy ýüreklerine ýakyn aýdymlarymyz bilen Allah öwlersine merdan anayf klipçim. O sağlam işleyen Beýiljan, Selimjan we şolardan gowy täzirler ýetirer inşallah. Şu taýdan seret şeýlerak ýene bir teklifim bar. Onu entek agdalarymyz bilen bir gepleş görür. Sen özüňi bir günüň görkezseň bilen, mysal üçin bir günde nämeler etýän, studiýaňmy ýa sağlamdaryň bilen repetisiýaň diýeli, ol bir günüň görkez. Söhbetçi maýfyň bir günü diýeli. Şu atmy gurra dillaýdyp berenmi? Ha, nesip video şeklinde, video blogging şeklinde söhbetçi maýfyň bir günü diýip muştoklaryna hödürlesek näme? Nesip bolsa gyzykly bolar, gatykly bolar. Sen alandyr. Tamam. Indi özüň kämilleşdirmek üçin, has gowy bolmasy üçin nämeler etýän? Kliplerde, zatlarda, nähili üýtgeşiklerge ýerine ýetiren, kämilleşmeliler, günden güne kämilleşmeliler. Ene şu meniň özüme günlük beren sorum, doğruyum diýsem. Geçen işten kliplenme seredýän. Ve öňkü alynan zatlary gaýtalamazga çalışýan, näpirmer. Şo senariýany, şo hil hereketi. Dünya derejesinde hit aýdymlara seredýän, kaçystysyny, alnyş ýollaryny, senariýalaryny, sazlaryny işleşlerini. Elbette döwre görä bolmaly. Elbette döwre wagt bolmaly. Aýdan bilen şu wagtlary deňeşdirseň dogry maýsam. Apşe nime ýok ýani. Ol bolaýmaly zat şu günden güne kämilleşmeliler. Ha. Şeýlerak sorumda 2019-njy ýylda näçe klip çykardyň jemy? 2019-da mı? Ýadyma şu. Sen aýmasam. Ola sanarsın men aşakdan ýazyp geçerim soň aýdarsyň bana. Nesip bolsa. Töküt ne häzir bilmedim gördüňmi ýokmy biz ýakyny. Plagiat aýdymlar barada, ýani ogurlyk aýdymlar barada bir gepleşik çykardyk. Biz aýdymçylaryň hem tarabynda däl, biz muştoklaryň hem tarabynda däl. Teň ortada bolup aýdymçylar beýtenäli bolar, muştoklar beýtenäli bolar diýip pikir aýtyp gördük, aýdyp gördük da indi senin göçürilen barada näil pikirleriň bar? Şo arada bir dada aýtsaň, bu ýyl mysal üçin nähilirak şo tarapda nähilirak işler etjek?
Aslında şol ogurluk dip bara. Gödök aydylýa bilen ogurluk sözü gödögrak da bilen göçürme dip alaýaly şeýle. Göçürme bolanyny dogry däl meň pikirimçe. Esasen ene şu soňky 2-3 ýyllykda has öňe sürildi däşi. Göçürme aýdymlar zat onuň kendisi merli nokta. Onuň dogry maýsam şol haçan da bolmadyk ýagdaýynda ösüşem öňe gidişligen bolýam kädiň. Oňa da bize menden düşünüp berse onuň. Nesip bolsa ene soňky aýdymlarymyzy görýänsiňiz, hiç ýyly göçürme däl. Awtorski ssenariýa, awtorski aýdymlar bilen çykyş edýärse elbetde. Bu da Gepin gysgasy elinden geldigiçe awtorski, ýagny özüňe degişli, özüňiň sunuwatyny hödürlejek bolýan, dogrymy? nesip bolsa, inşallah sen nesip bolsa. Instagramda agdalaryňa direkten dymydan jogap berýänmi? Muştoklaryňa, agdalaryňa, jan köýerleriňe Nämeden jogap berýär? Instagramdan. Nämeden? Instagramdan direkt dyma ýazýarlar. O ýere ýetişdigimden jogap berýän. Yetişdiğinden finansal jogap bermeli. Yo berýän da, hem görýänler. Söhbet, ter go yerine gelikde iň go görýän aýdymyň haýsy aýdym? Näýli? Hem o Sen iň go görýän aýdymlar. aýdym. Tapaw Öz diýär. aýdymlar. Bir aýdymyň adyny aýtma. Seniň iň go görýän aýdymyň. Özümünkinden mi? Tapaw diýär. Men bara iň go görýän aýdym mädir aýdyp bereýin. Men dogry maýsam, ýaşymdan any ejem kakymyň bilýär. Nur Muhammed Merýedowyň jan köýeri, ölürmen jan köýeri. Gaterbet. Şo anory, gunça aýdymlary, gaterbet moda döwürleri o wagt mikrofon kasetede. Şo aglap dinleýärdim da şonu. Söýüşip men şunu dinlejek diýip. Ondan soň Eldar Ahmedow ol hakyky halipa. Ýöne dogrymy diýsem, Nur Muhammed Merýedowyň hem aýdymlaryndan go görýän. Şu wagt aýdýarsam toýlarda. İçinden birini saýlaly. Şu bolmaty bolan ok diýip birini saýlaly. Näme? Eldar Ahmedowyň biçara aýdym go görýän. Näçe dinlesem doýup bilemok şol aýdym. Bir bendini hinlenip berjekmi? Hinlenip bereýin. Sevgim arman bolup garly yüregimde, aşkın yara salap yanar yüregimde, kalım biçare. Bu dünyada yekece seni söydüm. Seni neçe söysemem asla sevgimi duymadım. İzana bayigit düşer dediler, sen kim onun bar dediler. Şonna acı yaşlar dolu gözlerime, yürüp yaralanar eşten sözlerime, kalbim biçare. Ram tadam tam tadam. Ay sağ ol. Krasavçık. Gül. Seret halipan kim dat diyecek gel. Eyyam aýtdyň halipan kim näme kim go görýändiň. Ýene şular ýal soraw bar da bägde. Eldar Ahmet diýip adyny köp tutdyň şu wagt. Näme üçin soňky wagt Eldar Ahmet bilen fitiň ýok diýerler. Näme üçin bile aýdym çykarňyz ýok diýerler. Näme diýsem ekan? Araňyz gowy, dogrymy? Aram gowy. Aga indi aram hakda söz ýok. Ýöne dogry maýsam pikirlenşmeýändirsem inşallah nesip bola çykarys. Muştoklaryň soraw köp berýändir. Nesip bola çykarys. Bir fit siz bilen bile ikiňiz bile gowy bir aýdym garaşýar. İnşallah nesip bola. Toy näçmanda toýan? Ýok. Değişen aýdyp oturma değişen. Söhbet şeýle köpde inanmarsın 100 san soraw diýsek, şoň 20 sana şu sorawdy. Sen näme üçin entäm öýlenmedin ýa sen söýýän gyzyň barmy? Dogry maýsam baram. Şowny menem gater we sagyrlyk bilen garaşan. Nesip bolsa
Allah jana ak yol berse ne goýup bir türkmen toyun toylap öýlenir ne. İnşallah. Gyýyz nähilrek bolsa gowy Göwnüňe nähil gyýlar ýarýar. Ine şu soru birinci beren bolsan has gowy bolardy. Sebebi ine şu güne çeldi, şu özüme tay gözläpdi. Şu gün no araken wagt düşdüysem öyle. İlk bilene asıllı türkmen häsiýetli gyýymy gowy ýa. Sadalyk, wepalyk, agryslyk. Hemen şu gelen ojogyny o gelinlerle gyýyz bolup gelýän. Edil öz maşgalamyň agzafy bolup gelýän. Arasda türkmen naharlaryny bişirip bilýän. Kän gawolmaýan. O fenisinde hökman o orflar diýär bilen erkegiň bagty jutkasynyň geçýändir diýär bilen. Çok gowy bilmeli-de hökman. Esas. Yolla barýan svetoforda gyzyl ýandy maşyna durdyň. Svetoforda gyzyl ýandy maşyna durdyň we gatdyldaky bir maşyna sen aýdyp durýar. Şeýle pursatlar, şeýle ýagdaýlar gaty köp bolandyr. Şo wagtky duýuň näme? Şo wagt näile özüň duýan? Näme? Gatdyldaky maşyna men aýdyp dur. Hökman bilen şunky pursat ýagdaý kän bolandyr. Kän. Ýöne ay şeýle elini galdyrsalar meni elimi galdyryp şeýle emi gorkaýan. Ýöne edil. Aýlanaçyp şo men aýdym zat diýip dursam bir gelip. Ýok. Çok buýsandyr ýa-ni edin işiň ýerine baranyny saňa elbetde. Wagtym mesem şu aýdym halk üçin işlenýär-de, dinleýiji üçin işlenýär. O da dinleýijiler şeýle hem elmadam dinläp berse ol aýdym üçin iň uly bagyt meň pikirimçe. Maňa şeýle gaty buýsandyr ýa. Öňe men bilmedim. Siz sana Instagramdan ýazdylar, story ýene täzeden toraýarlarda. Bar köp aýdymçylar bilen duet edýär, arada bilen sen diýeli düýünden duetim az. Fit edýän aýdymlaryň az. Näme üçin köp duet eden o fit çykarma? Näme sebäp? Muňa bir sebäp barmy ýa? Bilmedim. Şeýle bolýarmy? Yok sebäp yok hiç şeýle. Ine ýa-ni halifamyz Döwran Saparov bilen bir duet etdik. Ondan öňüne Halifa Haşim Haji Ahmedow bilen, ondan öňüne Eldar Ahmedow bilen. Men dogry aýtsam özüm halifalar bilen duet etmän gatyret gowy ýa-ni. Dogrymy diýeň onuň. Höwes edýän-de. Höwes edýän. Täze çağa wagtym arzu edýän. Arzuwmy etken halifalar bilen duet edýäňden hem arzuwmy etken. Çağa wagtyň arzuwmy şolar ýa bolsam diýäňde arzuwmy etken barmy? Şoň üçin. Agdalarymyzyň bir şeýle ýatypdyrda terep. Ejemiň iň gowy gören artisti söhbet täzeli çyksa alyp görýär, sıktyrman dinleýär. Donuň maşyna minse hökman söhbetiň aýdym aýtmaly. Men ejemlere barsam Instagram hökman suratda açyp bermeli we ejem söhbetiň suratlaryny täzeliklerini görmeli. Soragy söhbeti diýär. Sorak şeýler aýtdy. Muallymynyň gyzyny alyp gaçypdyr diýär. Şeýle gep gurrun var. Söhbet öz muallymyň gyzyny alyp gaçypdyr, mys var we şol muallymyň gyzyny söhbete bermän ýyny alypdyrlar diýär. Şunmy? Yok o doşa näme diýip dursun. Men şeýle gülkünje soragyny okudum men. Yok, wapşe olar ýalat bolmady. Allah alyp gaçmalam etmesin. Näme bir gezek öýlenýän, bir gezek durmuşa çykkan onum alyp gaçyp gizlen bu kyn edip näme ol. Yok beýle zat. Ýylyň gurruny gater ötkeýän ýaýrar. Bu limon däl aslynda gullukdan gelýän döwürlüm. Hoca gellaga var aýdymçy. Akmamedow. Men tanamadım, görsen belki tanaryn. Hoca gellaga şo ýanky oğlunyň toýuna gitdim ölen şo taýda şo gyzy var, gyzym bar eken onuň. Ay şoň bilen şeýle bir başgalar sorup sinmeýär tan eden wagtlary menem aralanyp tan etdik, zat etdik ölen. Ay ana şo hoca gellaganyň gyzyny alyp gaçypdyr zat diýip erbet gurrun ýaýrady ýöne o gurrunlar bar fiýalan. Allah alyp gaçmaly. Gepin çykan ýeri şo taýda myslar üýtgäk diýerler de öz formal ýa-da. Men şoň üçin ýene bir zat diýesim ýa Tomuş açylmaşym. Men hakyndaky gep gurruny
men özümden dinlemen ananmaň mehribanlar. Dogry maýdan gatykän zatdan diýendirler men akyn. Şoň üçin. Töhmet aýdymlaryň, afterski aýdymlara başladyň da etdiň. Aýdymlaryň sözlerini kim düzýär? Özüm. Özüň düzýän sözlerini. Şo sözleri bir durmuşunda bolan wakalardan alyp düzýänmi, fantaziýamy? Durmuşumda bolan zatlary alýanym arasyna. Ýöne şo diňe durmuşumda bolan zatlar alsam ona bar aýdymdan meňdeş bolýar. Näpirmer görýän kinolum, ya eşitýän habarlym, dost, söýgülsülen söýgüjipdir. Näme sebäpden kylyklan ýa şo. Onuň moşun aýdyma geçirip bilýän şolar ýaly. Sen diýmek, şolam sen durmuşunda bolan zat. Olam sen durmuşunda bolupdyr. Senkide bolmasa da senin durmuşunda bolupdyr. Daş döwrüňde bolup duran zatlardan sen bir waka şeklinde sözlerini fantaziyerde diýýär düşündüm. Klipimde düşýän gyýylar kim saýlýar Töhmet? Knife. Klipmaker saýlýar. Merda saýlýar. Haýyş diýerler onuň şu özümiz haýyş edip düşüp beräýär zat diýip nime diýip düşürýär. Merdanjan sağ bolsun şol nime diýip. Şahsy soralarymdan birde. Şahsy liçnistine değiştirýän, sonra soraň gyzykly da. Maşalanda diýeli, sen öz maşalanda we mektepde sen näli çağadyn, ulalymda näli rakdyn? Ýani maşalanda mektepde näli özüňe näli diýip biljekdiň şu an. Düşünmedim de şan soraňy düşünmedim. Sen meseleli çağaldym ýa ýok, akylja olamyň men. Ha men huligan bolan, petollarym bolan bilýän. Men meseleli çağadym. Diňe kakamyň diýenine garşy gidýärdim. Oda näme üçin maňa aýdym aýtdyrmaýardy. Gadaga ne diýärdi? Menem kakamdan gizlin aýdym. Onuň. O mektepde meselelerim vardy. Mysal üçin diýelim, mysal üçin düşündüm onu kakana garşy ona düşündüm de mektepde uruş edýän ýa söwgüşýän ýene bir. Yo. Üýündekiler çağırýaly. Ýa olar ýalat däl. Yo, onda sen meseleli çağır değil. Yo. On kıyal olmasa sen meseleli çağır değil. Onda demek akılca yoğuşça olanı kini. Sağ ol. Oğlanın sağda oğlumla onun orsilemizden prastoy bir oğlumdum. Ve şu an bütün ilimde tanılayan Töhmet Jumayev. Star, yıldız. Yani en bir gowy aýdymçylarymyň biri. Sağ ol. Tanymalyk erwet taraplara, gowy taraplaryny aýdyp berdi. Tanymalyk aslında erwet satos. Kıyın zat onu. Şu neme diýär? Onu götürüp bilmek gerek dog. Doğrumaysam. Ene şu başda çıkıp berende öwrlemde hakykatdan şom käme Töhmet Jumayev. Bizim hakykatdan şom käme edip atkän ýalňyşlyklar göýberdik durmuşda. Ýöne wagt hemme zadyň demesini jogabynan berýän eken, hemme zadyň edil bolşýanjak görkezýän eken. Şoň üçin tanymalyk diýilen derece esasanam biz ýaly oglanlary ýa-ni işat düşünmeýän äm bolup görünür. Birdenem tanymal bolýar welin. Şolar bir wada kän ýalňyşlyklar göýberýär. Şoň üçin götürüp bilen ok diýjek. Götürüp bolmaýar. Çağalykdan uje tanymalygy görüp gelýän bolsa, ol uje bilýär, nirde näme etmeli, oň ýanyna ýa-ni Sovetçi, ýa-ni düşündirýänçi bir maslahat berýän. Bizde olar ýalat bolmady. Şonuň üçin tanymalyk diýilen derece aslında gaty agyr onu götürüp, diňe götürüp bilmek kyn. Onu yetmek ansat däl, ýöne şo derece baranda sen şonu şeýle götürüp bilmek gaty kyn da. Sebebi halk şo derece barıp şo derece durmak kyn diýär-de. Her hili dinleýijiň bolýar-da, näpirmer sen hakykatdan söýüp dinleýän biri bar. Sen üstünden ýöne şeýle bir prikol tutup neme diýenler bolýar. Onuň sen şolara ersine her hili garamazdan çydamaly, dogry maýda. Şoň üçin bar. Ýola dowam. Esasan tanymal bolup sen ýa-da şu ýanky üstünden düşeni bilen
sögüçüp dursaň, olar üçin gyzykly, men üçin peslik bolýar-da. Şoň üçin men pikirimçe tanymalygy diňe götürüp bilmek gerek. Höküt, sen yanlışdym dat diýen adam yanlışman öwrenen o. Orsol der uçis na şypkykda. Şoň üçin yanlışyp sapak edilmeli ödüňe. Iki sen tanymal bolanda sen ýaşdyň. Sen ýaşyň kiçidi, sen şoň üçin köp zada düşünmedin. Bu meniň pikirim. Elbetde her kim erkile pikir etbiler. Bu meniň pikirim. Sen ýaşdyň we şo ýaş bolanyň sebäbi seniň köp ýalňyşyň ýekeje sebäbi sen ýaşlygyň. Inni sorum ýene şeýlerak. Mundan artyk nirlere yetmek arzuwlaryň bar. Nemede dost? Şu sungodyň aňyrsyna ýeten adam ýok. Alay, sungodyň hiç kaçan aňyrsyna ýeten aýdymçam ýok, aktýorum ýok, şahyram ýok, ýazjam ýok. Bir sungodyň belli bir derejesi ýok. Men pikirimçe, şoň üçin bolşuna görä, o derýän akymyna görä ýüze bermeli. Nesibedenden. Ine eger aýdymçy kärni saýlamadyk bolsaň da, aýdymçy bolmadyk bolsaň, haýsy kär saýlardyn? Haýsy kär bilen durmuşyňa dowam ederdiň? Tarih muallim bolardy. Tarih öwren. Tarih muallim. Menim tarih öwren. Dowam etdik. Ine diýdime ýa-ni sen kiçikän diýdiň ýuwaş oglandym, ýene bir zatdym şeýlep diýen welin. Şol fada oğlunun şu derece gelirin diyen bir pikirin vardı mı? Yok. İşledin ve sen özün şu derecede de gördün. Şu bir zada dost belli geçmeli. Benden mi sebep diýdi. Şu maňa Eldar Ahmedov el uzatmadyk bolsa, belki men sekoçum aýyp bolmazym. Şoň üçin köp sag bolsun aýdýan. Jan sag bolsun. Berden Eldar Ahmedov sag bolsun diýär, minnetdarlygymyzy bildirýär. Dedi o söhbet şumayfy ortalama tal çok berk koyuyor da kömek et koyuyor. Ömür boyu bergili. Onu yine bir şeyler aýtýaram da. Söhbet. Ine öňkü ýyllarmy var bilýärsiň ha. Meniň ulalan wagtym senin bize başçy ýaşdaş da. Ýyldızlarymız var ve dinleyen aýdymlarymyzam şoňa ýakynrak ýyldızlaryň aýdymlaryny dinledik. Mysal üçin Aman DJ, ondan sonra ABM, ondan sonra Berdi B. Şolar ýa aýdymçylaryň aýdymlarynda uloldum diýseňem bolýar da. Hakyky. Dogry. Teret şol aýdan aýdymçylarymy şu wagt hiç birem öňkü pik ýagdaýynda däl. Dogrymy ýokmy? Bilemok häzir aýdýalarmy, aýdan oklarmy? Ýöne diýjek bolýanym pik ýagdaýynda däl şu wagt. Şolaryň sen kiçikän ýan diýeli de seniň söýen aýdymçylaryň diýeli, meniň söýen aýdymçylarym. Haýsy bilen men gepleşip etsem sana gyzykly bolar. Sen haýsy bilen gepleşip etsem sen gözün aýyrma, syptyrman görersin, gözün gyrpma. Seret herki Aman DJ. Sen özüne mi aýtdyrsın tapagy ýok. Ýene ondan başga da CD ya düşündüm. ABM maddelere şo döwrüň belli nemelerini aýdaýyn. Aman DJ, ABM, o S-Peter, şo wagt ST'di. Yo bar söz ýok o. Var. Aman DJ bilen Azat Orazow, Ýazir Mahmudov. Görýärmi şeýle seret? Olar hiç işanok, ýöne S-Peter şo nemesinden dur. Daje koran dogry. Yo şo memesinde de S-Peter ondan beter pikine geldi şu an. Malades. Şoň üçin mara zähmetde. Ne diýjek bolýanym, ýa-ni Azat Orazow, Ýazir Mahmudov bilen gepleşip etseň, ikisinem birlikde etseň adam gowy bolar. Sebäbi şol ikisiniň ikisini birlikde diýärler. Men pikirimçe. Nesip bolsa. Gowurlar, tomaşaçylarymyzyň esasynda da sebäbi gowy hidaýetler bar, gowy horjan we tapawy ýok diýip bady onuň kenne şu sana otursan. Tapawy ýok, suw kenne. Suw İnniki berjek tory olarum. Çalt jogap bermeli. Hiç pikirlenmem jogap bermeli. Bolly. İki sana soraň jogap bolýar. Şo soraň birini saýlamaly. Tapawy ýok, haýsy ýöne hökman suratda birini saýlamaly. Başlaýasmy? Bolýar gitdi. Mercedes mi BMW mi? BMW. Kısmet mi, nesibe mi? Nesibe.
Conor mu Habib mi? Conor. Qara saçlı gyz mi, sarı saçlı gyz? Qara saç. Cristiano Ronaldo mu, Lionel Messi mi? Messi. Ay tövbe. Şeylerak mene soru olum tamamladım. Töhüt sağollaşmadımdan ozal sen öz agdalarını aytşak söylüyorsun bağlasa berden ayt koyursan. Başkasını. İlki bilene ine şeyle bizim sunudumuza, bizim aydım sağlımıza şeyle ine görýän mi? İnternette şöyle yüzüge gürleşip otursa. Umuman biz yaşar üçün ähli o mümkinçilikler dörüp berýän gahrman arkadamyzda köp sağ bolsun aýda sunudumyzyň hakkı onlary. Ondan başga da ine şu gepleşiňizde ilkinji mihman edip meni saýlaryňyz üçin mediatyma agzybir işgene rozmuratçan emme köp sağ bolsun aýdýan. Emde ine şu dinleýijilerimiz var. Bizim aýdymlarymyzy eýdi gider ýerlap daşy özümiziň ýadymyzdan çykan aýdymlarymyzy käwat ýatylýan aýdym dinleýijilerimiz var. Şolara köp minnetdarlygym bildirýän. Nesip bolsa täzeden täze aýdymlarymyz, döredüjilikli işlerimiz bilen gahma arkadamyzy hem de dinleýijilerimizi beýendirip durasy inşallah. Janyňyz sag bolsun. Töhüt sen bilen sağ olaşýak bize mediatyma adyna sana köp sağ bolsun diýär. Sözümizi ýykmadyň. Wagtyny aýyrdyň biz üçin we agdalarymyza gowy bir kontent hödürlär täze ýepleşiň ilkinji mihmany hökmünde. Senden 2020-nji ýylda has gowy klipleri, has gowy aýdymlara üns berýän, berden okat goýan afterski aýdymlaryna garaşýar. İnşallah nesip bolsun. Hemme falan özüň gowy habarlaşar. Связь diýär. Güňüňizde ýarandyr diýip umyt edýän. Like, tesir ýazmagyny unutmaň. Inniki berden belli geçen aýdymçylarymyzy, inniki sanymyzy haýsy aýdymçylarymyzy mihman edeli. Siziň pikiriňiz boýunça şu aýdan saýlan. Ve özüňde gowy jaterdiň. Görüşýänçek. Sağ olun.